şirk İslam'da iki rakam var. Bir de şirk-i ekber diyorlar. Yani ulu şirk. Eğer sen onu etsene dinden çıkıyorsun, musulmanlıktan çıkıyorsun. Ay şu dünyada Hudaya bolsa bolsun. Huday yani yine bir zat hükman bolmasa bolacaktan. Bir vacib-ül vücudi hükman bolmasa bolmada. Bir necir oňarmal diýsen, baktın ýatdy sen dinden çıktın. Bir özüm oňarýan niýe? Allahu ahad. Kul huwallah'da okuyan bir özüm oňarýan. Bir de bir zat perestiş etsen, Hudaýdan gaýry, Hudaýa kulluk etsen etmeli. Yani şu buta, yine bir zada da kulluk etmesen, ibadet etmesen, ibadet diýeni onu da razı etmeli. Allah'ını da razı etmeli, o butu iti de razı etmeli diýsen, ya bu bolmaýar. O bir Allah'ını razı etmeli. Hatta sana da men ýagşylyk etsem, Allah'ın rızaýaty üçin etmeli. Bir zat var Allah'ın rızaýaty. Atamy jamada ýagşylyk etsem, Allah'ını razı etjek bolup etmeli. Başga bir zada sen ibadet etsen, başga bir zadyň o hoşnudysynyň o ýerinde geçsen, ya şu jahanda bir zat bar. Mustaqillen öz hemmezade edibilýär. Ay Allah yer titresin. Ay Allah'dan başga da bir kudret bar. Allah geňeşenem ok. Allah bilen işi de yok. O da yer titrebilýär. O da ýagyn ýagdyrybilýär diýsen sen hem bolýan müşrik. Bu zatlar şirk-i ekber diýerler. Wajib-ül wujudda, istiqaqy ibadetde, muassir mustaqillikde eger sen Hudaýdan başga bir zada etiqad etsen biziň aqidamyzda sen kafir bolýan, dinden çykýan. Nauzu billah. Biz de aýtaryýa bize bir iş etmäň. Nehi tahrim için haram mı? Bu zatlar etmek haramyň hem inki kafir edýän hyýlary, yani ýokary haram. Bir şirkem var. Inany hem bir şirke asgar diýär, yani kiçik şirk. Bir iş edýän. Ýöne Allah diýip edeniň bilen göz namaz okyp otyryň, aýanyňda bir gelýär, şoňa göz için odan okyan. Ya şir zakatyny göz için edýän, ya bir medrese salýan, adyny ýazýan goýýan. Ya men hayır diýip tani bir ýere kömek edýän, maliýaty hesap etdirjek bolýan özüňden. Karty hayır edýän, maliýaty hesap etjek bolýan. Şöhret talabi bolsa, Allah'ın gaýryny, Allah'ın ibadetinde der nazar alsan, Allah men diýe ujra şirkden beýniyaz. Hazrat Ömer'in ýanyna bir zat aýdypdyrdy. Şey işi Hudaý üçin emetdim, sen üçin emetdim diýipdir. Ay ikimizden hem sana zat yok diýipdir Hazrat Ömer. Hudaýdan zat yok, şun meni gapdalyna goşdyň diýipdir. Men çygaryň memleket benim üçin. Hudaý üçin etdim diýsen alardyň ondan. O senin hem üçin etdim diýen dogry ýöne, o Hudaýda gapdalyna goşdyň, men näme diýip sana bereýin, Hudaý üçin emetipdir diýipdir, ondan al diýipdir. Ikimizden hem sana zat yok diýipdir. Yani erdişi de yok ali. Özün näjere zähmet çekip namaz okuymaly, tärak kılmaly. Özüňçe ýok adamyň wezine, şoň wezi şeýle edip, şoň bilen şöhret talaby edip näme niýazy bar. Bu amalyny tawabyny aýyrýar, ýöne seni kafir etmeýär, amalyny hiç edýär. Hatta amal bolýan, bu bir namaqul zat, ikisi de şirkin. Yani İslamda agla gelmeýär. Yaradanyň hemme rasyonda bar. Näme diýip bir gafa bakyp durup bermeýär, näme başga ýerde näme bar, özüňçe bolmadyk mahluk.